Salam. Türkmenistanlylar, içerdäki Watanymyň içindäki halkyma seslenjek, köneürgençliler size seslenjek. Näme bar eken hökümet işlerine garyşyp, näme bar eken hökümete beýle garşy gitip diýen adamlara soragyňyza sorag bilen jogap berýän. Hökümet Hä? Şeýlemi siziň üçin şomy hökümet? Nidedi aýal gyzlarymyz ar namysyny watanymyzyň ar namysyny göterip ýören aýal gyzlarymyz dyşara gidip işlän wagtynda hökümet nidedi? Nidedi çagalarymyz daşary ýurtda gidip okan wagtynda ilimsiz galyp daşary ýurtda gynalyp hawa okap ýören wagtynda? Näme üçin öz ýurtumyzda okap bilmeýä? Şomy hökümet? Butparaz butparaz ýa hökümetimiz bar. Jinaýat jinaýat ýaňky nämesi topary hemmesi budist ýaly ýaňky adama sygynyp ýörler ikibüklenip. Şomy hökümet? Hökümet işgärleri size seslenjek. Meň öýüme barypsyňyz oba sowetden batyr diýen. Sen bileňmi ýedi arkaňy? Biz bilmeýäs. Sen öwret-ä sende bolmaly biziň oba sowetde duran bolmaly ýedi arkaňyz. Näme üçin siz bizden sorap gelýäňiz? Begmyrat diýen uçastkowoý sen näme üçin öýüme başlyk çagyrýa diýip küýew balamy çagyryp sorýaň näçe ýyl boldy näme näme etip ýör gidenine diýip. Saňa nujeli bir adalatly hökümet adalatly watan gerek däl. Näme üçin çagalarymyz ýurt daşynda okamaly? Näme üçin biz ýurt daşynda işlemeli? Näme üçin bizden telefon çykmaýar? Näme üçin bizden araba çykmaýar? Näme üçin bizden samolýot çykmaýar? Sen şular ýaly watan islemeýäňmi näme? Islemeýäňizmi, hökümet işgärleri? Seň saçagyňdaky çöregiň halalmy, harammy, ony bir düşünip iýip gördüňmi? Näme üçin biziň soldatlarymyz urulyp, döwülip, ýençilip, armiýalarda ýaňky näme etmeli, gullukda ölmeli? Azara çydap bilmän näme üçin özüni asmaly? Erkeklerimiz maşgalasyny ekläp bilmän özüni asan wagtynda nirede hökümet? Tabiý afat boldy Çarjawda, Maryda, nirede onda hökümet? Hökümetmiş. Nujeli ak bilen garanyň farkyna barmaýaňyz. Nujeli közüňizdäki perdeler o kadar ýaňky galyn galynlaşyp gidipdir. Biz bararys inşallah. Öýden soramak gerek däl. Adalat bilen huzur bilen. Myrs, myskal kebi, tyrnak kebi adalatsyzlykga ýol goýmarys inşallah. Hökümet işgärleri. Siz näme Alla sygynman Arkadagymyz diýip. Alla diýdiňizmi Arkadag diýip, diýmediňiz. Näme üçin budist kebi oňa öňünde egilip dursuňyz? Bizde hatda bir welosiped zawodam ýok. Nujeli şo zatlary bilmeýäňiz? Welosiped zawodam ýok. Başga zawodlaryň gürrüňinem et oturmaly. Dünýä liderleri sizede seslenýän nujeli biziň göz ýaşlarymyza galmakdan gorkmasaňyz. Ine biziň ýagdaýlarymyz aý bilen etekde ýapyp bolmaýa diýerlera. Hemmesi ortada dälmi ine. Baş başga ýurtlara gumanitarny pomoş näme etjek bolýa. O dünýanam aldajak bolýa bizi aldap goýan aziýaly. Bir türkmen halkyny aldap goýan aziýaly dünýanam aldajak bolýa. Ony göreňazakmy? Dünýä liderleri size seslenýän. Tohum çirik diýdiňiz. Siziň tohumlaryňyza näme boldy hökümet işgärleri? Ot Berdimuhamedowdyň tohumy çörek çürükmiş meselä. Siziňki nä? Size näme boldy? Hakda söýlesek öýümize baryp ejelerimizi gorkuzmalymy? Haýsy wyždan bilen? Wyždanyňyzy eliňize goýup bir düşünip görüň. Nähili ekmek, nähili çörek iýeňiz? Näme üçin bize Rossiýa bilen Türkiýe ýaňky çörek gapysy bolmaly? Düşünip gördüňizmi şu zatlary?